59-njy jelese Terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kelasymyz Kuranyň açyklamasy. Nebi aleyhisselam pygamberimiz Behteriniňiz diýip inçeme hadyslarda gawy-gawy amallary ýatlapdyr. Bir hadysda gelýär, Haýrukum men teallemel Kuran. Siziň iňki gawyňyz kim? Kurany öwrenýän. We allemehu başga adamlara-da öwretýän. Olam şu Kurany öwrenmeklikde sahabalaryň düşünen zady fakat Elfazy erebisi däl. Belki şoň elfazy erebisi merhele evvelde dogry okymaly. Onsoň soramyň azyndan az şoň terjimesini düşünmeli. Ondan soram oň açyklama tefsirini düşünmeli. Şulaň hemmesi Kur'an öwrenmekligiň manasynda. Ýöne diňe Arabysyny okymaklykda-da sogapsyz däl. Ýöne ol maksat ki Allah tebarek we taala Kurany indiripdir. Näme üçin indiripdir? Allah taala we hada kitabun mubarakun anzalnahu liyadabbaru ayati diýär. Şu Kuran fikr etmeden üçin gelen zat. Oýlanmadan üçin Allah taala iberdik diýär. Näme oýlanmaly? Nirden geldik? Näme edip ýes? Niräk bizi alyp barýarlar? Şu üç tane ulakan bir adamzadyň düşünmeli zady bar-da. Nirden gelipdiris? Näme işläp ýäs? Biz niräk garşy alyp barýarlar? O zaman ýene şu Kur'any öwrenmeklikde iňki möhüm zat näme? Kur'any dogry öwrenmeklik. Okymaklygynda dogry dogry öwrenmeli, manasyny düşünmeklikde dogry düşünmeli. Tefsir açyklamasyny da dogry düşünmeli. Ýogsam näme bolýar? Allah Taalanyň özi şu Kur'anda yudillu bihi kesira diýipdir. Şu Kur'an bilen Allah Taala inçe adam gomrah etjek diýipdir. We yehdi bihi kesira diýe. Şu Kur'an bilen köp adamlar hidaýet etjek diýipdir. Hadi Kur'an sebebi hidaýet. Hudel lil muttaqin. Çyn Hudaý diýip bilen adamlara şi sebebi hidaýet. We ma yudillu bihi illel fasikin diýe. Kur'an haçan sebebi gümrahi bolýar? Ol wagty ki bir adam Kur'any dogry düşünmän, dogry amal etmese, Kur'an bilen adam gümrah bolýar. Otam şu taýdan şu Kur'any hem çynanykiden tejwidi gerek galsa şu bada bazen hücrele ba. Karyçylyk diýip açypdyrlar. Emma oglan okyýar elinde, 2 ýyl, 3 ýyl okyýar, görseň hafyzy Kur'any dakypdyrlar adyna, tejwidi dogry diýe. Galat okyýar, ýalňyş okyýar. Näme etdi? Çeken zähmetini hiçe berdi. Gögermal, gögermeli bar ki gögeripdir, egri gögeripdir. Indi muny dograjak bolan işiň bar indi. Dograjak bolan işiň bar. Şo öz meň başyma gelen bela şi. Okymaly Kurany sen elfazy erebisin dogry öwretmeýän ýerde okysaň, ömrüňi heder berýärler. Men özüme bolan zatda. Men Kurany okydym. O gadym mollaçylyk bu. Ha, 2 ýyl mollaçylyk okydyk. 68-nji ýyl, 69-njy ýylda. O 16-17 ýaşyndaky oglan biz. Otam Kurandan da 5 para, 6 para çykdyk şonda. Ondan ben Nuretdiniň dogany Cemaletdin, Molla Cemaletdin, o Cemaletdin ahun boldy. Bu Arap sürnüge gidip geldi bi. Hytmatda gidip geldik soram adamyň ulakan dessama çykdy, bu zorlap çykardy, molla ona aýyrdan, Molla Sultan, Serwa Sultan sonra ýamaşan gelip hüjrä geldik ikimiz de. Ondan men Auzu billah diýen irada diýe, Bismillah diýen irada diýe. Okuýan irada diýe. Nätýän, nätýän, galat okuýan diýe maňa. Näme etmeli onda men diýdim. Onda dogry okymaly diýdi. Näme diýdi? Ýamaşadan başlady. Ýamaşadan başlap men alkamda 7 gün ýatyrdy. We de Hayrukum men ta'allamel Kur'an. Behteriniňiz siziň Kur'any öwrenen we öwreden, emma şu Kur'any öwrenmeklikde sen dogry mugallemiň bolmasa, şu Kur'an sen ýalňyş okaýarsyň. Kur'an saňa ýalňyş öwretýärler. Hem ýamaşadan ol 5 para Kur'any kimin okypdym, hoş bolup ýatym 5 para töketdim diýip, ony goýduk kenara ýamaşadan Kur'any ta 15 para barynça Cemal Tinahunen ders aldym. Ondan soňam-da toý etdik, galan on bäş paryny gelejeden ders aldym. Bu-da mälim Kuran-da. Dogry mugallemiň bolmasa sen Kurany ters öwretýärler saňa. Osam Kuran düşünmeklikde de şeýle. Kurany açyklamaklykda da şeýle. Şu forum Kurany öwrenmeklige, öwretmeklige in heme pygamberimiz tabşyrypdyr. Emma o gapdallarynda tabşyran zatlar kän-de. Näme diýen men fesserel Kur'ane bire'ihi fakat kefere diýipdir. Her kim Kurany öz raýyna tefsir etse kafir diýipdir pygamber. Şuna Magtymgulyň kitaby diýýär-de, Hudaý Taalanyň kelamy şu Kurany dogry pygamber Hudaý Taalama görä düşünmeli. Ýogsam adamzady şu Kuran bilen gümrah etýärler. Yudillu bihi kesira we yehdi bihi kesira we ma yudillu bihi illel fasikin diýýär Hudaý Taala. Fasyklary şu Kuran bilen Allah gümrah etýär biz diýýär. O wagt seň ussadyň fasyk bolsa, ussadyň halal haram gaçdyryp beren bolsa, şu Kuran bilen ola gümrah bolupdyr. Men de şoň şägirdi bolsam, meni gümrah etýär. Şo bilýäňmi? Onsoň şu taýdan öwrenýän ýeriňi gaty derňemeli. Baryp oturyşýan ýeriňi gaty derňemeli. Ýogsam adamzady Kuran bilen gümrah etýär. Allah Taala maňa ulakan bir ihsany, fazly keremi näme bilýäňmi? Şu ýola girmekligimde hiç bir adamyň meň başa minneti ýok. Yani hiç bir adam şuňa ýola men gelmekine sebäp bolanak. Ýogsam bolsun-da, atyşyp durmaýyn ki falany keman şu ahunu falan şol başy jamatyň üstünden şu ýola geldi, soňra olaň elinden çykdy-da, biz ony bu ýola getirdik, biziň elimizden çykdy diýip oňa minnet goýýar Allah, bilýäňmi? Öz şu ýol bilen niýe ýola geldi diýýär-de. O soňra bular amal etmediler, bu tertipden çykdylar olaň ellerinden, oňa muňa minnet goýdular-da. Emma elhamdülillah Hudaý Teala maňa towfik berdi şu ýola gelmekligimde adam sebäpde. Näme sebäp boldy bilýäňmi? Fakat birçe doga sebäp. Şol mollasydan çykyp bärde şu kitaby okyp, bir Hudaý sen meň towfik bir doga etdim. Ýa Rabbi Allah her kim meňki dogry diýen, men seňki dogry diýen. Ýa hiç dogra hidaýet et. Şu dogam şudy da. Şu şu zaman şu Wehhabi ýene bir zatlar bardy. Ýa Allah her kim meňki dogry diýen, men seňki dogry diýen. Ýa Allah dogra hidaýet et meni. Şu iň möhüm zat şu. O şu wagtda şu tertipde de bar, hem özüňiz şu gelip tynsyňyz, gelip arkadaş gezip ýer. Inçeme oglanlar şu zadyň hakynda hak haýsyka? Şu hemminde Kuran diýerli da muň, hemme hadys diýerli. Hak haýsyka? Ulakan tabşyryk näme doga ediň. Şu güne beter hoş boldum. Ine kim jelese soňuna kökedi hem kökedeýin. Türkmenistan bir dost oglanlaryň biri şoň şägirtlere bir tabşyrgy bar-da bir tarapdan. Men bir düzgün öwretýän şägirtlere. Bir düzgün öwretýän şägirtlere geljekde özüm-de ýoldan çyksam siz aňlaýaňyz, amma Allahyň ýoldan çykypdyr. Bir düzgün bar haka ýetmäne. Otam Türkmenistan çoglanlar bar-da inçeme düşünen oglanlar kän. Otam ol hä şu bedgatlar zatlar şularyň üstünde beýläk bargyly. Haram ekildi öýe bereket gelýän bolup bargyly. Şu mawludhany gaýrakda bargyly. Şu zatlar bar şu zada. Bizlerden öňçe olar bargyly hakga jaýlaşygly. Otam muň dädesi zor muňa da berýän ha. Om ol günde habarlaşdyk ahun biz diýe biz hökümete de berse beramaly bula diýe. Onuň hökümetde muň sen zor ha. Şu Wehhabi diýdiň boldy ola. Şu ymamy, ýaňky metjidiň ymamy ýazyp-da berase döwlet agaň eline bar ahym. Ýani gürüm-jürüm çykarýarlar diýýär-de. Bir aýtsa, iki aýtsa aýdaý ýok hemram diýýär. Gürüm-jürüm çykarýarlar diýýär. Om näme diýdi? Şeýdip durdy bir daraň, direň. Her näme diýmesin doga ediň diýdi bolsam. Tabşyrma dogalar tabşyrdym. O öňki düzgün. Om dädem diýýär, şu taýda bir ahun bar diýýär. Şularyň elinde okaýan, kän okaýan. Om şoň ýanyna men eltjek bolýar diýdi. Men bar, düzgüne bilýän, bilýän ahun men diýdi. Oň şun sesi beripdir, barypdyr. Oňam baý başymy aýlajak boldy diýýär-de, Kuran bilen, hadys bilen, ahun dur. Men Henefi mezhep, Henefi mezhepden aýt diýip dur diýýär. Ahyr çäresini tökedip diýýär, şu aýy, kyrky, ýüzi, mowluthany, hemmesi meşdi. Ahun aga öwreden zatlaryňy aýtdym diýýär, durdy diýýär. Ony bir ýere kabul etmejek boldy diýen, sen ahun tasyrynda de filminde alyp iberdim de şoň gulak asdyr aga, näme ussadyň dogry diýip dur. Om ahyr am boýun aldy diýýär. Om men näme diýen diýdim diýe millete. Ahun aga näme diýip aýtýar diýen diýdim diýýär da. Dädem aý, dädeňe özüm bir süýjük bilen gürrüň ederin diýip aýtdy diýýär. Aýtjak bolýan bolsa düzgün dogry bolsa, adam dogry ýoldan gitseň sen ahyr maksada barýaň da bilýäň. O beýti farsy näme diýýär? Tersem bi Käbe neresiye ýa Rabi, in rehketum ile bi Türkistan. Hudaý diýip barýan sene Türkistana gaçyn barýan diýýär, bilýäňmi? Otam şu taýda aýtjak bolýanym, şi gaty bir möhüm zadyň biri şi, ki biz Kuran öwrenmeklikde tejwidi bolsun, şu suratynda terjimesi bolsun, tefsiri bolsun, şol hak ussatlary seçmeli. Ýogsam Kuran bilen bizi näme etýärler? Gomrah etýärler bilýäňmi? Hop, baryl dersimize. 233-nji aýat gürrüň bu gürrüňde gyrak gürrüňde şula. Talagyň gürrüňi. Küllen Kuranyň özünde okyp barýarkaň şu ähkamat ýeri bar, ähkamat ýer. Şu ähkamat ýeriň özi okymak da gyn özi. Şu zenanalaryň haýda bir gyn atdy zenanalara, şoň ähkamaty da gyn, şodan okymak da gyn. Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn. Şu şu okymaklaryň özi bir ýeňil şoňa. Tejitleri kän-na. Ähkamat ýerde tejitlatlar kän, okymasynyň özi aňsat däl küllen. Belki ýerde ýeňiljek geçýär saňa. Bu gün köle dersimiz şi talagyň gürrüňde. Talagyň gürrüňi oglanlara süýt bermek ne yaparym? Oňşula agyrrak gürrüň bolýar, oňam zenanalar ýeňsesini gaşyp otyr diýýär gelnejeň. Düşünşen akla muňa diýýär. O näme öz düşünmese Kuran terjimeni aýdyp berme bolýar. Lagyl ondan birini hadi ulakan zatda şeýle dämi? Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Wal walidatu zenanalar gürrüň süýt bermäň üstüne. Bir zenana bar, öz adamsy bileje ýaşap gezip diýe, oglanyna süýt berjek. Nagadar süýt bermeli? Nahaýat Hanefi mezhepde gowullar muhtelef, 2 ýyl oglana süýt bermeli. 2 ýyldan ezafa da haram diýe. Haram yslamda näme manasy bar? Ýani şu adama zerer diýip batdygy. Yslamda haýsy bir zat haram diýsele, mekruh diýsele, günä diýsele, şu adama zereri bar diýip aýtdyk şoň. O bize şu çagalarymyza nahaýatam 2 ýyl emdirmeli. Wal walidatu zenanalar ýurzi'na emdirsinler awladahunna oglanlaryny hawlaýni kamilaýn 2 ýyl kamil emdirmeli. Haýsy ýyldan? Gamary ýylyny hesap etmeli. Türkmenleň türkmen aýy diýýär-de, aslynda näme? Arap musulmançylygyň aýy. Şu Muharrem bar, Sefer bar, Rabiul Awwal bar, Rabiul Sani bar, Erejep bar, Şaban bar, Ramazan bar. Ondan soňram Zilkada bar, Zilhajja bar, Şewwal bar. He? Şu forum 12 däne aý bar. Onuň şu oglan haýsy taryhda dünýä geldi? Musulmançylyk taryhdan oşol 2 ýyl dolanda dige oglany gat etmeli ştada. Osam Bu taýda bir gürrüň orta gelýär ki, hop bulan beriljek gürrüň, limen arada ýetimer radaa. Her kim ogluny kamyl süýt berjek bolsa, 2 ýyl kamyl bermeli. Onuň bir zenana bar, indi talak bolupdyr. Ogluny elle galygry. Hanefi mezhebe görä bir däne zenana talak bolsa, oglanjygda ba, şu oglanla gyz oglan bolsa 9 ýaşa çenlim nänesiniň ýanynda bolup başarýar. Bu erkek oglanjykda bolsa kimiň ýa gadar 7 ýaşa çenli mana hem zenanaň ýanynda bolup başarýar. Ondan sonra kimiňki? Ondan sonra oglan şerigata görä dädäňki. Şu Allah Taala ştada we alel mawludi lehu diýipdir. Ol üçinki oglan şoňky diýýär-de, kim şo e, dädesiniň gürrüňi. O zaman indi bile ýaşap ýakyň müşkili ýok. Bir bolýan heleý talak boldy Hudaý saklasyn. Oglan indi hem emdirip berdi atada. Ştada şoň iýjegi, içjegi kimiň boýnuna? Şu erkek adamyň boýnuna. Wa alal mawludi lahu onuň boýnundaki oglan şol üçin diýeni dädäň boýnuna rizkuhunna şu zenanaň iýjek içjegi we kiswatuhunna geýjekligi zenanaň iýjek içjegi geýjegi şol erkek adamyň boýnuna. Nägadar bermeli? Bil ma'ruf şerigata görä diýýär. Ýani bir ortamy ýany iliň asyny ýörüp duran zat bar, şol mukdar bermeli. Az bersinmi, kän bersinmi, ýagdaýyna görä. La tukellefu nefsun teklif edilmeýär hiç bir adamy illa wusaha. Meger şoň tagady mukdarça. Baý bolsa baý hanabada baýrak özi şu form egmaş geýýärler şol mukdar. Şo mukdar iýýärler. Ýok, garyp bolsa-da şo öz garyp ýagdaýyna görä. Ýöne ştada iň ki muhim zat näme? Şol oglanjyk derekli zenana zerer bermeli. Oglanjyk zenana oglany gawy görýär. Osam oglan özüne juda edesi gelenak, dädesi muny bilipdi, aý kör bolsun gözi aksyn, öňse emdirjek. Aýrylasy gelenak, şoň iýjeginden, içjeginden kem goýmaklyk haky ýok ýani. La tudarra zerer bermesin walidetun enäge biwelediha oglanjyk derekli we la mawludun lehu atada zerer bermeli biweledihi oglan derekli. Däde oglany gawy görýär. Garaz eneň süýdüni emdirjek. Ene-de muny düşünýär, garaz şol agram berip soýmaň ugrunda, üzmäň ugrunda, ýolmaň ugrunda. Hudaý Tagala bu zatla dogry däl diýip aýdypdyr ýa. Wa alal warisi mislu zalik. Bir wagt bir ata aýrylypdyr indi. Kim ba? Ataň dogany ba. Ýa ataň dädesi bar da. Oglanyň warysy şo bolupdyr. Eýni şol ýaňky aýdylan zatla şo warysyň da boýnuna şol ýaňky Hudaý Tagalaň aýdanlary şoň boýnuna diýip aýtýar. Wa alal warisi mislu zalik fe in arada fisalan an taradin minhuma. Bir wagt bolýan är heleý öz aralarynda maslahatlaşýarlar, nämäni oglan süýtden aljak. Näme süýtden aljak bir maslahat bar ortada. Hamana o zenana gewrel bolupdyr ýamaşadan. Bile ýaşap beren wagtym bolsun ýa külden tasylypdyr, çykypdyr da elden bilýäňmi? Başga bir ýerine barypdyr. Indi oglan emdirip ýa. Her bir suratynda. Ozam ýaňky oglan zenanyň gewresine ýaňky e, oglan galanda şoň süýdi harap bolýar diýen gürrüň bar. Haýsy bir maslahat bar öz aralarynda? Oglan süýtden keşek bolýarlar. Ýani kamyr ke ikilendirmeli ki, emma bärde bir sebäp gerekli, bir uzur gerekli, bir meliçilik gerekli, haýsy bir zat sebäp gerekli? Zenanandan, oglandan, zenanaň süýdünden kesmeklige ijaza bar. Fe in arada eger erade etse ýa är heleý bolup, Fisalen judaini ýani oglanjygy süýtden kesmeklige näpormy? An taradin minhuma ikisiniň öz razyçylygy bilen we teşawurin meşweresi bilen fela junaha aleýhima ikisinde günähi ýok ýani. Ikisinde günähi ýok diýende näme mana çykýar? Jan sag enäň keýfi kök ikilden az emdirmeli oglanyň haky şo bilýäňmi? Jan sag enäň keýpi kök, ikilden az emdirmeli. Bir enäň ýaralygy ýok, ýaňky ýagdaýlygy gelýär orta, meliçilik orta gelýär, ejaza bar, süýtden kesmeklige. Hop, bu da bir gürrüň. Indi aýraky gürrüň näme? Wa in aradtum an testerdi'u. Bir bolýa ata enäni söýenak. Şo şu oglana süýt gaty täsiri bar. Berüşden arasynda oňa muňa emdirme biter kän. Hudaý şükür bu türkmeniň arasynda biter az ýöne. Eneň öz süýdümiz bolsa näme etjek emdirip? Emdirme. Şol ertir gün ol ýaňky süýtleş dogan bolup görseň bilmän galýar, görseň malahym nika edipdir, görseň o sen aýal doganyň diýip otadan al-wal bolup ýerler. Bilýän, ony ýazmaly, bozmaly derdeser ýani. Derdeser. Berüşden arasynda şo beterken. O ýene kim emdirmeli bolsa, şu zenana muttaki bolmasa emdirmäň. Şu täsiri bar şoň. Ýa, şoň täsiri bar. Bu meň meşwerem türkmen milletden başga millete emdirmäň. Şol başga kim milletiň başga ferhengi bar. Biziň öz ferhengimiz başga şu täsir goýýar zat. Düşünip bilýärmi? Täsiri bar bir-birine. Wa in aradtum eger erad etseňiz en testerzi'u ke talebi daýa süýt berýän tutjak bolýarsyňyz awladakum öz oglan uşaklaryňyza fela junaha aleýkum size hiç wagt bir hiç bir günähi ýok iza sellemtum her wagty ki berseňiz ma ateýtum bil ma'ruf ol zady ki berdiňiz şerigata görä süýt bermäne daýa diýilýär türkmençe şoňa näme diýilýär süýtleş ýa süýt ene tutjak bolýar başga birine süýt berjek bolýarlar Irady ýok, ýöne oň da hakyny şerigata görä bermeklik gerek ýani. Wettakullah Allahdan gorkuň wa'lemu biliň ennallaha bima ta'maluna basir bişek Allah Taala siziň etýän işleriňizi görüp dur diýýär. Şeger huzur kalp ynsanda tapylsa bir ulakan bir zat şeýle. Allah Celle Celaluhu meni görüp dur diýen duýgy ýürekde dörese. Näce döreýär o? O da her şondan ýepenkäň görýän ýel ösüp dur. Şi etiň şony aňlaýar, ýel ösýär. Şi et gyzgyny aňlaýar, sowugy aňlaýar, derdi aňlaýar, sanjaňda aňlaýar. Şi et daşy, şi etde jan bar, şi ýürekde et şi, şunda jan bar, eger ýürek dogry ýürek bolsa, Allah Tagalaň barlygyny şo aňlamaly şo özi. Ine bu görmeýän zadyny aňlaýar dämi adamzat? Şu Allah Celle Celaluhunyň hazir nazyrlygyny aňlamaly şo. Oň ýene aňlamaklygyna näme sebäp? Bir-ä tagwa. Günälerden göwräni çekmeli, bir-de hudaýlykly adam bilen kän oturyşmaly. Kemal hemneşin dermen eser kerd, wegerne men haman hakem ke hessem-de. Şu oturyşyklarda meň ýüregimde bir iman bar, seň ýüregiňde bir iman bar, her kimiň ýüreginde iman bar. Imanda dereje-dereje. Şoň şu imanly üýşende şu bir-birine täsir goýup, şu suratynda sen kemala garşy ösýäň-de. Türkmenler hem näme diýipdirler şoňa? Gawun gawundan reňk alar diýýär türkmen, bilýäňmi? Şu oturyşykda. Adam adam dogurlaýar-da, o-da şuny bolýar, şuny adam dogurlapdyr. Muny adam dogurlapdyr. Muny adam dogurlapdyr. Nädip mobil bol. Her şu şu görýän zadyň adam dogurlapdyr. Adam da adam dogurlaýar. Adam adam haraplaýar, adam adam dogurlaýar. Şu atamany biziň öz türkmen iliň arasynda görde inçeme tefsir kelas bar. Nagat hücre ken. Nagat mescid ken. Nagat tälimat ken. Om şulaň içinden bir bir yngylaby adam döremeklik aňyrsy nirek bolýar? Ussatlara bolýar. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh Mariful Kuranyň owalky jildinde 400 ýa 40 seferinde ýa 44 seferinde şuňa gürrüň etdir, ona şu zamanda diýýär, şu medreseleň ösmekligine, zat etmekligine kän alada bolýar diýýär-de. Otaklaryny artdyrýarlar. Allah iýmeden, içmeden, geýmeden tamam bernameli kitap. Olaň diýe hemmesi hop bolmaly zat ki, ýöne asyl agram bermeli zat näme diýe? Ussatlara bir etmeli diýe. Ussatlar näme bolsa şägirtler şo diýe-de. Şo iman, şo ahlak, şo güzeşt, şo batyrçylyk, şo edermençilik, aýny ussat näme bolsa şägirtler şo bolýar. Şoňa beter habardar bolmaly. Allah Celle Celaluhu'nun hakynda imanymyz ösjek bolsa, ýene iki zat beter iki zat daşy imanyňky Iki zat bar ortada, tewalla we teberra diýilýär-de. Öňçek Hudaý Tagalaň söýmeýän zatlaryndan el çekmeli, otam Hudaý Tagalaň aýtýan zadyny etmeli. Otam şonda Hudaý Tagala şo yzynda Allahu weliýullezine amenu. Allah iman getiren adamlaryň weli serperesti. Sure ýaňky Aýatul Kürsüň yz ýanyna gelýär. Yuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur diýär. Garaňkylyklardan nuraniýete çykarjak kim çykarjak Allah Celle Celaluhu şo bendäň boýun alýar haçan şo öňüne aýat gelýär-de La ikrahe fid-din dinde mejburçylyk ýok ýagny kabul etmeklikde we de femen yekfur bit tagut her kim taguta kufr etdi ýagny din yslama ters zatlary inkar etse men kabul etmeýän Ondan soňra we yu'min billah Allaha daýansa, Allaha ynansa faqad istemseke bil urwatil wusqa gaýym tutgynç tutulýar. We de ýogsa femen yekfur bit tagut geldi. Ýogsa Islamda, Kur'anda ehli sünnet boýunça halal we haram we kufr we şirk we bidgat we sünnet we şeriata ters zatlar bar. Tersiň mukabylynda näme zat bar? Dogry zatlar bar da. Islam şuny etme diýipdir, muny et diýipdir. Ki etmeli zatlary inkar edip, etmeli zatlary dogry dursaň, Allah Taala daim tutgusy diýýär. Emma şu köplenç musulmanlar beýle däl-de. Biziň musulmançylygymyz o jüre däl. Biziň musulmançylygymyz ganymat bolsa bolar. Mundan saklaýar, mundan saklaýar bilýäň. Oň ösmeýänligimiz şo. Ösdüren aklasam bizi. Dün öňünde bir bilen gepleşemde oňa da şol aýtjak mysalym urdum ki, Aý ahun bizde däl ahim diýär-de. Men diýdim, sen diýdim, bizde däl diýip aýtýaň. Sen diýdim, sen duş, sen dostuň bar diýdim. Sen dostuň, sen duşmanyň bilen gelse sen gezersiň şo bilen diýdim. Sen bir bilen gatnaşyp ýa. Ha, är heli bolup gatnaşyp gezip ýärsiň, dost bolup gatnaşyp gezip ýärsiň. Birden ne görýäň, wiý, dost diýip bereniň, dogry duşman bilen gatnaşyp gezip ýär. O bilen sefere barýar. Näme diýersiň? Muňa adam ýok diýersiň de. Nirä bakyp duran öldä ki muň. Musulmançy Hudaý Tagalaň hakynda şeýle da şo. Wagty ki biz şerigata ters adamlar bilen akgajan wakgajan bolmaly bolsak, ola günä edende güljek bolsak, olaň günälerine ämin diýjek bolsak, olaň şerigata ters duýduga zat diýmejek bolsak, laňyl turk gaýtmajak bolsak, Ohm ştada dige fakat istemseke bil urwatil wuska üzüldi da, ýani bilýäňmi? Femen yekfur bit tagut. Öňçe şerigatda ters zady inkar etmeli. It dursup durla. At çapgy ba, gumar ba. Her bir şerigata ters ba. Oýun çykaryp durla, her bir zat şerigata ters. Allah Teala şon ýaly jezeselerde oturma fela tagudu ma'ahum. Oturşma şolar bilen diýe. Hatta yahudu fi hadisin gaýry. Gürrüň başga gürrüň ýaly ýa bir jelesede şerigata ters oturan ýerde Hudaý durma diýipdir bize. 140-njy aýat sureýe Nisan barda oky. Otursaň näme? Innekum idem misluhum Allah. Heý şola ýalyksyz diýýär. O sen şuny özüňe basanda kabul etmeýäňde bolmaýar diýip duň baba. Sen dostuň, sen duşmanlyň bilen bile du. Kabul etmeýän sen şu dostlugy. Allah Celle Celaluhu da kabul etmeýär şuny. Olam şu taýdan öze kän togap etmesek etmäýdi. Şerigata ters zatdan göwrän çekmeli. Günälerden göwrän çekmeli la. Ha? Günä insana mubtala bolýar adam. Nefsiň hulasa bir bilmek. Emma atdy günä bilen bolmaly däden. Atdy günäkär adamlar bilen Bileje akgajan wakgajan bolmalyda. Her musulman salam aleýkum, we aleýkum esselam. Her bir senfden bolsun, sylagyň hormatyny sakla, mejlise bar, garz gawur gerek ildiňe ber. Emma habardar bolmaly, Allah Taalanyň duşmanlary bilen ýa äşgär günä edip birile bilen bile bolmaly däl ýani. 146-njy sefe Fezaili sadakat Molana Zekeriýa rahmetullahi aleý diýipdir, her kim bilen dostluk etjek bolsaň, şonda bäş zat bolsun diýipdir. O-da özünden aýdan zady ýok, Ymam Gazzaly rahmetullahi aleý, o garny penjimiň adamyna aýdypdyr. Her kim bilen dostluk etjek bolsaň, bäş sypat şonda bolsun, bäşinjisi näme? Bidgaty bolmasyn diýýär şu. Bidgaty iýip, ämin, kabul bolsun. Şolar dost, şolar bilen taallukyňda bolsa gat etmeli diýipdir-de. Näme diýip, nuhusat bar diýýär. Nuhusat diýenler mänewi bir zat, garaňkylyk bar şoň ýüreginde diýýär-de. Şo diýe ýokaşýar adama diýýär. Oşa taýy şo zatlardan gaty göwräme çekmek gerek ýa. Wallazine yutawaffawna minkum we yezaruna azwajan yetarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin we ashra. Indi bu tada ýa Osman Tahadan nabi 38-nji sefesinde ştada 4 jemaatdan gürrüň bolýar. Bir zenanda bar, adamsy ölüpdir. Ew çakaýa şoň gürrüňi. Adamsy ölen zenana näme etmeli? Ikinjiden, adamsy ölen zenana indi yddatyň içinde 4 aý 10 gün geçirip ýa ýa gewresinde oglan bar, oglan dünýä gelse nika etmeli. Şu arada bir adam şu zenandan gawy bolýar, nika etjek bolýar. Ejaza barmy şoňa pygamber nika bermeklige? Şu näme etmeli? Üçülenjiden bir zenana eken nika edilipdir. Ýöne mehr berlen zat ýok. Adamsy bilen de bir jaý, ýekja bir ýerde-de bolan zady ýok. Düşekdeş-de bolan zady ýok. Bu näme etmeli? Dördünjiden bir zenana eken nika edilipdir. Mehr belli edilipdir, ýöne adamsy bilen düşekdeş bolan zady ýok. Bu näme etmeli? Allah Taala her gaýsyny jüdägene getiripdir. Wellezine yutawaffawna minkum olary ki fawt etdirdiler sizlerden. Taze terjüme edende olary ki ölsele diýýär-de. Sizlerden biriňiz zenanlaryň adamsy ölse diýýär. Emma terjüme tehtül lefzi ýani ketýär-de, terjüme muhawereý diýilýär-de. Şo men şu Kur'an okyp barýarkam Bir tory Kur'an mana bermeli ki, mana ki üýtgemeli ki, ýöne millet de düşüner ýaly mana bermeli. O sahabe tefsiri kan yutawaffawna mana hem meçhul tercüme etmektir tabi. Ölsele diýipdir da. Hem yutawaffa öldürülse diýen mana bar da. Öldürülse. Şu öldürülýär, Hudaý öldürýär da. Bir ki özü ölmeýär ki. Emma mana berende ölse diýip mana etdi. Wellezine ol zenanlary ki yetewaffawne minkum ölse bir biriňizden we yezerune azwaja zenana goýsa yzlaryndan. Yzyn zenana galypdyr. Näme näme etmeli? Gewreli bolsa ta oglan dünýä gelinçe oturmaly. Oglan dünýä gelen soň nikah etjek bolsa başarýar. Emma Oglan göwresinde ýok. Näme etmeli? We ýezerune azwaja ýeterabbasne gözleşsinler bi enfusinne öz wujutlary bilen erbaate eşhuri we aşra 4 aý 10 gün gözleşmeli diýýär. Näme üçin 4 aý 10 gün? Ihtimal bar göwresinde oglan galan bolsun. Arassalanman, arassalanmalydan da. Hudaý seniň öz gawulýaňda näme hereket barlygyny, ýöne arassalanmaly şu. Hop, Indi zenany dört aý on güne bardym hawa, dört aý on günden soňra, dört aý on gün içinde näme etmeli? Türkmenleň arasynda ýok-ýok zatlar bar, köýnegini çykarman gezip ýa, çargadyny çykaranak, saçyny dalakdan, ýok, bulaň hemmesi günäkärçilik. Sadaja geýmeli ýöne, suwa düşjek bolsa ejada, adam sölen zenanaň-da. Omşa turusyny toýa zada çykmaly däl, töwerege çykmaly däl. Mejbur dükdeçilik bir zat bolmasa gitmeli däl. Şo zatlara gitmeli. Özüne atyr çalyp-da awdallanmaly däl ýöne. Awdallanmaly däl, öýünde oturmaly. Nägadar? 4 aý 10 gün. Emma indi 4 aý 10 gün doldumy, ondan soňram özüni awdalajak bolsa açyk ejazasy bar. Fe iza balagna ajalahun her wagty ki şu zenanlar ýeter öz muhletlerine 4 aý 10 gün doldumy hawa fela junaha aleýkum siz üçin günäh ýok. Fîmâ fealne fî enfusihinne bil ma'ruf. Ol bir zat ilkinji zenanlar etýärler öz nefsleriniň hakynda şerigata görä öz awdalajak bolsa, ştada hiç bir muşkil ýok ýani. Geň galmalylar Allah Teala fela junaha aleýkum fela junaha aleýhinne diýmepdir ştada Hudaý Teala. Şu zenanlara günä ýok atyr salsa diýmepdir da. Fela junaha aleýkum diýe. Siz erkek adamlara günä ýok. Näme üçin serperest biz da. Zenana bir zat etjek bolsa günäsi awal kim boýnuna? Erkek adamyň boýnunda-da. Ejaza bermeli ýeri bar, bermeli däl ýeri bar. Wallahu bima ta'malun habir. Allah Taala siziň etýän işleriňizden habarly. Bir nikadan zenana adamsy öldi, 4 aý 10 gün geçmedi. Indi bir zenana bar, atlatyň içine geçdi. Bir erkek adam şony görýär, gawy görýär indi. Yhlasa daýzasynyň gyzydyr, agasynyň gyzydyr ýa obaçydyr, habar bar. Adamsy aýrylypdyr. Indi şu durmuşa çykjak, bu da şuny gawy bolýar, aljak bolýar. Ştada näme etmeli? Wa la junaha aleýkum siz üçin günä ýok fi ma arradtum ol bir zady ki eşaret etýärsiňiz bihi şondan min hitbetin nisa zenanalarynyň hasygarisinden gudaçylygyndan bir eşara kepleýär-da. Özüne aýdana kim? Nänesiniň tarapyndan, dädesiniň tarapyndan ýagşy niýetim bar meň diýýär-de. Falan men diýýär. Bir horum aňlatýar şoňa eşara bilen aňlatýar-da şu suratynda. Aw aknantum fi anfusikum ýa ýüregiňde bir zat basyp saklapsyň aljak diýipýäň, munda da günäkärçilik ýok diýipdir. Alimallahu Allah Taala bildi diýýär. Diýen Allah Taala bilip dur diýip aýtdy. Ma'lum Allah Taala diýip aýdýar. Alimallahu Allah Taala bildi ki ennekum bişeksiz erkek adamlar setezkurunahunna çalamjak şol helelden gürrüň etýäňiz diýýär. Hudaý Taala bildi bilýär, görýäňmi şuny akylly. Siz çalamjak helelden gürrüň etýäňiz diýýär. Magtymguly şahyr Ramazan näme diýdi bilýäňmi? Bir bir beýti bar eger ýadyma düşse. Dünýe söhbetiniň lezzeti bolmaz, içinde aýal-da bolmaz diýipdir da şahyr, görýäňmi? Ha, dünýe söhbeti bar, oýundan gürrüň etýäň, goýundan gürrüň etýäň, sygyrdan gürrüň etýäň, ondan gürrüň etýäň, ahyr aýlanyp dolan şuňa barmaly da bilýäňmi? Dünýe söhbetiniň lezzeti bolmaz, içinde aýal-da bolmaz diýipdir diýýär. Hudaý Teala şony aýdypdyr şa-da. Ennekum setezkurunahunna siz diýýär, Hudaý Teala siz çamjak hediýelerden gürrüň etýäňiz diýipdir. Walakin la tua'iduhunna. Lekin la tua'iduhunna. Wa'de nikah bermäň sirran eteçden diýýär-de. SMS giberme men seni aljakdyryn diýipdir. Ýa şu zamanda. Peýamy berme, sesi berme men seni aljakdyryn. Ýok. Meger näme illa taqulu qawlan ma'rufa şeriata görä eneň tarapdan, ataň tarapdan olar bir eşaret diýýäňde. Olar ýagşy niýetiniz bar, biziň Hudaý niýetimiz bolar. Şu formrak bir kep aýtmaklyk ejaza bar. Wa la ta'zimu azm etmäň ugdatan nikahi nikaň agdyny ýani nikah etmekden azm azm etmäň. Haçan çenli? Hatta yeblugal kitabu ajala. Ýani Hudaý Teala öz goýan bir muhleti bar addatdan çenli. Şol kitap addat öz wagtyny ýetenden soňra 4 aý 10 gün geçmeli, ondan soňra Allah Teala azm etjek bolsaň, nikah etjek bolsaň, şonda ejaza bar diýipdir. Wa'lemu biliň ennallaha bişek Allah Teala ýa'lemu ma fi enfusikum siziň ýüregiňizde näme bar şony bilýär. Fahzaru pes şondan gorkuň. Wa'lemu biliň ennallaha gafurun halim bişek Allah Teala bagşanda da hata edipdirsiň, SMS iberipdirsiň, ýalňyşypdyrsyň, bilmeýänmişsiň. Dogrusy aýdapdyryn Allah Teala gafur tawba etsek, halim da, ýani Çalanja galaňy tutanak, Hudaý Teala beter bord bar ýumşak bolanam tutanak başarman durlugy derek däl diýip aýtdy. Hop bu gürrüň sökendi. Indi nikaýat kimiňki? Bu bir zenana bar, nika bolupdyr. Nika edipdirler. Ýöne mähir palança diýip gürrüň eden zatlary ýok. Nika edilse, mähir belli edilmese, mähir näme almaly? Mähri misil diýilýär-de. Şo zenana dogan gardaşy aralarynda näçe mähir ýörýär, şo mähir almaly. Nika edipdirler, mähir belli etmäpdirler. Heleý bilen bir ýere, bir otaga giren zady-da ýok. Weli bir düşekdeş bolmaklyk, bir bar ýok, bir otaga girmeklik. Hanefi mezhebe görä bir däne är heleý nika gyýdymy, Hawa, erkek heleý bir otaga girdimi, şol düşekdeş boldugy hesap ýani Hanefi mezhebe görä. Şol suratda. La junaha aleýkum siz üçin günä ýok. In tallaqtumun nisa eger zenanlar talak berseňiz nika edipdir indi. Emma ma lem temessuhunna madam ekesini elde giren zady ýok. Bir otaga giren zady ýok. Düşekdeş bolan zady ýok. Ew tefrizu lahunna fariza ew ma lem tefrizu diýip aýtdygy. Ýa mehriye de belli eden zadyňyz ýok. İşte bir talak boldy indi. Şeýdem näme etmesine? Ve metti'uhun şolara peýda alar ýaly bir zat beriň diýýär-de. Näme bermeli? Üç däne eginbaş diýipdir. Çadyr, könek, bir däne balak. Bir zenana bar, nika gyýylypdyr. Mähir belli däl. Düşekdeşde bolan zady ýok. Bir däne gürrüň degipdir, talak bolup bolan iş ýok. Şu zenanaň gewni görmeden üçin şoňa üç zat bermeli. Bir çadyr, bir könek, bir däne-de balak bermek gerek. Ve metti'uhunne ne kadar bermeli? Alel musi'i kadaruhu ve alel muqtiri kadaru. Alel musi baý öz baýlygyna görä bersin. Ve alel muqtir garyp da o da öz ýagdaýyna görä bersin diýär. Meta'an bil ma'ruf. Bermekdigi ki metti'uhunne meta'anna. Beriň şolara, ýani şeriata görä beriň diýär Hudaý Taala. Hakkan alel muhsinin bu wajyp nikukar adamlara diýýär. Hanefi mezhebe görä şony hetmi suratynda bermeklik gerek ýa. Indi dördünji murat bir zenana bar nika edilipdir. Mehriye de belli edilipdir. Ýöne bir otaga giren ady ýok, düşekdeş bolan ady ýok. Muny näme etmeli? Wa in tallaktumuhunna eger talak berseňiz, min qabli an tamassuhunna düşekdeş bolmadan öňünçä, wa kad faradtum we siz biduni şek şolara faradtum lahunna fariza mukarrar etdiňiz mehriýäni. Mehriýe belli boldy Düşekdeş bolan zady ýok. Näme etmeli? Bir talak bolapdyr. Bolan iş ýok. Hudaý sen näme diýýär? Fenismu ma faradtum. Mehriýäň ýarsyny şu heleýe bermeli diýipdir. Illa ha aýafuna zenana maňa gerek gelse ygtyýary bar. Aw ta'fu allazi bi ýedi uqdatan nikah. Ýa erkek afu etse diýýär da. Nikah etdim, hawa. Oha mehriýedeki belli boldy. Hop, at çykypdyr da zenana, palany palanyň aýaly boldy diýdi. Birden bir gürrüň döredi. Talak boldy. Allah Taala näme diýýär? Erkek adam diýýär, af etsin diýýär, bilýär. Hemme mehriýe berip goýbersin diýipdir da. Ýok bolmasa şol zenana ýarsyny alsyn diýýär, ýa zenana af etsin diýýär. Hudaý Taala af etsa destur beripdir ýani. Hop, we in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum. Ýarsyny zenana aljak bolsa başa diýýär. Illa en ýafune, meger zenana afu etse. Ew ýafuwellezî biýedihi ukdetun nikah. Ýa afu etse ol bir adam eke şoňa nikaň agdy, şoňa da kim ol erkek adam diýer. We en ta'fu agrabu lit-takwa. Afu etmeklik gowy diýipdir Hudaý Taala. Erkek adam mähriýe hemen bersin goýbersin diýipdir-de. Toý bol, toý bolmapdyr. Olam nikah bolupdyr. Şol mehriye belli bolupdyr, hemen berip goýbersin diýip. We la tensewul fadla beýnekum ýatdan çykarmaň bir-biriňiň ýagşylygy, ýamanlygyňyz ýok ki, nikah etjekmiş. Toý etjekmişdiň. Ýamanlyk, bir teleke niýet ýok ki, sen biriň abyny dökmek niýetiň ýok, aga nikah etjek diýip baryp dursuň, sallanyp baryp dursuň, köreke mojuk diýip baryp dursuň. Nikah gyýylypdyr, mehriye belli bolupdyr, birden gürrüň ara çykypdyr-da. Kine kudure tutup bermäň diýdi Hudaý Taala. Ve la tensewul fadla beýnekum. Innallaha bima ta'maluna basir. Bişek Allah Taala siziň edip duran işleriňizi görýär diýip. Takriben nikaň talan gürrüňden çykyp bardyk indi yzky gürrüň hafizun ala salawat Allah Taala namazlara gaýymdyr diýipdir diýýär. Talan gürrüň gürrüň geldi geldi Hudaý namaz tabşyrdy. Ýani Gyýykçyň içinde ybadatlary ýatdan çykarmaly däl. We şu zatlary dogurdyrjak bolsak, şerigata näme gaýym durmaly? Namaza gaýym durmaly. Ki namaz adamzady dogurlaýan zat ýani. Hafizu alas salawati namazlara hefazat ediň. We salatil wusta ortaky namaza gaýym duruň diýýär Hudaý Taala. Ortaky namaz haýsy? Ikindi namaz. Näme ikindi namaz aýratyn tabşyryp durlar? Şon malatyň ma gar gulduran wagty. Malat tökülmäpdir heniz. Margada gyzça kesip dur. Bilýäňmi? Şu işiň gyzy-gyzysy ikindi bolýar-da. Allah taala has şony tabşyrypdyr, bilýäňmi? Şu ikindä gaýymdyr, ikindi metjitden galmaň diýip aýtdyk-da. Töwerede metjit bar bolsa dünýe işlerekli metjitden galmaň diýip aýtdyk. Wa qumu lillahi qanitin duruň Allah Taalaga ferman bordar boldaň durny. Yani namazda sakit bolup durmaklyk. O namazda şu vücudumuzdan günäni aýryp durmaklyk. Vücudumuzdan günäni aýryp durmaklyk. Vücudunda günäň biri näme? Inäne kim sakgal. Sakgal bolman adam namazda dursa şol kanitin näde farman bordar de bilýäňmi? Namaz okyp dur günäkärçilikde jaýynda bolup dur. Şu zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek. İnşallah indiki jelese ýuwaş ýuwaş indi umumy gürrüňlere barýar da. Häki heleýleň söýýän gürrüňlerine barjagyny ýuwaş ýuwaş. Hazreti Pitada ýaňky ol bir pygamberiň gürrüňi edýär. Oşa suratynda Musa aleyhisselam dastany gelýär. Ne kadar ortada öwrenmeli zatlar bar. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.